Assalamu alaikum, mehriban ýerleşler. Mehriban YouTube kanalymyň agdalary. Hemme hoş gördük. Ene bu näme geçilen ýoluň 8-nji sanyny Mary welaýatyna, Mary şäherine bizim Ustad Halipamyz Türkmenistanyň at gadanan artisti bilen elbetde Mary şäherindäki Bögenç kafeýine mehmançylykda ýörükde näme paýtagtymyzdan Ustad ýörükde Halipany ýazaýyn geldim. Halipa hoş gördük. Ya sağ ol. Gowmaýan daýlar. Ya da gowy. Sağ ol, sağ ol. Ha, gowy. Ölemi, saglyplar. Ay sağlığım var. Ölemi. Halipa jana bir gepleşiňiň başynda bir gysgaç özüňiz barada tanıştyrsaňyz, dinleýijilerime de gysgaç bir nirde dogulnuňyz, eger sır bolmasa ýylyňyza aýtsaňyz, mumman özüňiz barada tanıştyrsaňyz, ine şu kamera göni. Men 1960-njy ýylyň 24-nji maýynda Mary şäherine dünýä inim. Ondan ýa-ni Mary şäheriniň 10-njy orta mekdebinde okudum. Şotaýda 8 ýyllyk bilip alan Mary Trawnyň medeniýet öýüne işe başladym. Ondan soň men 1975-nji ýylda Mary Trawnyň medeniýet öýüne işe başladym. 22-nji awgustda. Ine şu ýyl 22-nji awgustda 50 ýyl bolýar. Şunu tawassana. Tuğulum essäňiz mehribanlar. Ustad Halipamyz Agamrat Öwelmammedow 50 ýyl bolupdy şunu tawassana. Halipa mümkin bolsa bir maşgalaňyz bilen hem tanıştyrsaňyz. Näçe ogluňyz, näçe gyýryňyz, näçe aktyklaryňyz bar? Maşgalamda 2 ogulym 2 gyýdym bar. Ondan 6 sany aktygym bar. Çoğuluk aýny netip bolar, ýakyn bolýardy. Bolar inşallah. Bolmaly. Bolar inşallah. Gatto Halipa, bilen ýörükde paýtagtymyzdan Ustad ýörükde bir sizi ýazarlyk geldik. Bu gepleşiň öýdem bar, esasy iş eden ustadlar bar diýýärdi. Bir türkmen sunugatyna özüni bagşladan ustadlar bilen baglanyşyp görýär. Şoň üçin geçilen ýol. Halipa nur gurruna gyzmak, bu ne Bögenç kafede otur. Bir afsanymyz sagrar mümkin bolsa, hani Halipajan, şu ýörükde Bögenç kafeye bir haýyş etdik, ýazarlyk bularym sawursunlar ömrü uzak bolsun. Ilkülen Halipadan sonra näme gerek boldy orta? Sağ ol. Ay mene bir kağıt açtım var ya. Qara çay mı gökçe? Gökçe. Gökçe, bir çaynaş gökçe. Kaptanın näme süýüji, kökü, tortçaga. Ay çalak. Bunlar näme, nämerak tort nimeden sonra meni maňa seretmedi Halipadan sonra ber. Halipalar ay go tortlaň birini ýetir. Ana. Başga Halipa? Ay başga bolly. Ben sonra Bir maňa da bir kofe çyk, Amerikan kofe. Onu bir biloňdam alkyda gerek barda bir gepleşiň bir soňragyny Halipa şulaň bara. Ustad ýazmamy sebäbi nädeýinmi? Gepleşden soň bu palaw barmy? Bögenç kafe ona gepleş asdynymyzdan hawa aýtsaýar. Tawal. Balar. Inne Halipajan, siz türkmen sunugatyna kän işler etdiňiz. Onu ähli türkmen halkymy, ähli dinleýijileriniz bilýär. Inni bir sunugaty bir giýersiňiz, ýaňam çalaja bellek geçdiňiz, sunugaty giýersiňiz. Haýsy halipalar bilen diýdarlaşdyňyz, ona bir gysgaçykdan bir geçilen ýol esasy özüni sizin geçen ýoluňyz Halipa. Mümkin bolsa şonu bir bolýar. Isteseň maňa gurrunňy, isteseň kamera erkin. Tapawut ýok. Halipa. Men 1975-nji ýylda orta mektebi tamamlap, Mary Trawnyň medeniýet öýüne işe geldim. O wagtlar benim bölüm müdürümden Jumaýew berdiýi wady. Ondan men 2 sany şol çağılyk Halipalanma. No paýrly dünýeden ötüp gitdiler. Biri Gurban Anna Muhammedow, biri Täsminat Saraýew, Täsminat Sarifam diýerler. Ondan biri Gurbanow, men bir Halipalan biri olşuwadym ba, Halipalyk etber. Oňulan kän ýazgylar, kän işleşdim men. Ondan köp ýerlerde, konsertlerde çykyş etdik, toýlara gitdik. Ondan şu wagtlar ýa-ni Gurban Anna Muhammedow Halipamyz bilen ondan men Ahal welaýatynyň başlary zatlar bilen tanışyp başladym.
Şu öyle mi? Kimler bilen Halip? Aslında ben 1975-76 yılda Nuriye Tokku bilen tanıştırdı şol. Yankı neme, Gurban Ali Muhammedov. Be. Gurban Ali Muhammedov diyen adam Nurhan Mehmet'in şägirdi ol. Ondan beni şu Marda Vostok Gostinitsa diýip bir mihmanhana vardı. Aha. Ondan Halipa dedim, abede gidelliydi. Ondan stade dedi, men bir kurtaşım var dedi, ağa garmançı deyip. Aha. Ağa garmançı değil yani, şu Nuriye Tokkan sağdan ne tekenler. Be. Ondan bardık konu ağa garmançıyını taptık. Ay murtluca, bir kadarlı işlice, ovadan dayo simpatişni oğlanla. Ondan yor dedim, ben senin Nuriye Tokka ölenim tanıştırayım dedi. Ayım girdi, ondan Nuriye Tokka ölenim salamlaştım. Nuriye Tokka'nın benim 73-74 yıllarda hatta tabi mektupta okuyup yorulmaktan televizyonda görüyordum da. Ol lelem senin nezik senin sütten mi ağaymaktan mı deyip şolaydılar. Ay diyatlar. Be. Şu öyle mi? Maltumulun sözlerine kayan aydınlar ayda. Biz onu televizyonda görürdük da televizyonda, yayılımlarda. O zaman ben ol bana tanıştı, ben ona tanıştı Allah. O zaman Kurbanım aytti, yani Kurbanım Muhammed Halipam aytti. Nuriyat dedi, şu ağımlar, ona ağımlar Kürt diyorlar dedi. Hindistany'da var ya, mümkün o Halip. Kürt adını yerden geldi. Kürt adı var ya, men anırsını seyredip görsün, men kakam tarafta Kürt demesi var. Bir Kürt katancımız var dedi. Şöyle mi? O zaman geçen bakır, öde ahalli, bu Göktepe taraftan. Bilemek sonradan iyi vakitler şol Oğuz. Bersin hava. hava. Aha. Goğust'a uçup geldiler. Hava. Goğust'tan sonradan aşkı vardı. Mamam dağı çalayadıma düşüyordu ben. Aha. 65. yıllarda dağıtlarda giderdik hem aşkı vardı. Aha. Bir de o vaatlar 4-5 yaşımızda sağa vaatlanmadı. Aha. Onun çırçık diyen yerlerine de var gördüm ben. Satayda da kalk neme Ecem Bayır'ın ağaları yaşayadı. Maşsı kaka diyedi, üveli kakam diyedi. Ne yaptın? O şeydi, şu Gulok'ta kalan yat kestik de çağa yat kestik. Güçlü oluyor da. Ana sonralık, ana şeydi ve yankı ağamra, Kürt'ta tip şeydi neme tanıştırdı olin. Opsum Nuriye'de Halip öyle şeydi tanışık gittik. Aha. Ondan bunlar Çınar deyip ansambl, Çınar ansambl vardı. Ondan ayın bunun bir o vaatlar Gork Park deyip bir parksı vardı, Mava Park. Yani adı başka da. Şu Gork Park'ın liyetini zalına Nuriye Tokkan nemeleri gidiydi, konserdi. Ondan benim bir yanı bir tehedesi de ol kakam bakır. Vesna Maltfon alıp verdi. Ben diyanım 76, benim bir 16-17 yaşında. Be. Ondan sonra şu vaatlar var ya, har getirir. Ondan gül vakzağına har getirir. Aha. Böyle ol saadet sağından. Ondan yani azimlerdi tarif edip yazdı dille barno. Deyip şu vaatı görüyordum o sonra. Be. Da da day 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 da day day da da day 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 da day deyip şu eşiyat kestik birazcık aradık. Yani o yardım sen yerine ver Halip. Yardım etsen yerlerine ait ver. Hayır. Ne o? Ana şeydi o zaman Nuriye Tokka'yla tanıştık gittik. O zaman Ağarman, söylenim tanıştık. Aha. Ağarman, senin üstünden o zaman dava, şifrle tanıştım ben. Ana sana gerek var. Bunlar var ya Hıtrovka'da bir yerde neyme kvartirant yaşayan edenler. Ondan bardık Ağarman, söylen yani Kurban Ali Muhammed'le Askva'da gittik de işte anlarız deyip bir aparatur yani bir dostumuz vardı. Asır yerli Ganniymiş deyip bir halipamız vardı. O öğretik halipam Ardur ansamblını işleydi. Olaydı anlarız dedi, sen alsan dedi, Hıtrovka'da bir oğlanla dedi. Bu aparat vardı, sonra görmeye gidelim. 4 yıl görmeye gittik. Ondan sonra gelimde var Ağarmançıyla böyle yani Kurban Pakir yani halipam. Ay bardık olayım yani Ağarmançın yani davasını bir tanımda yoktu. Sonra kendine ondan Kurban Murat davası iftat
o wagtlar olar şol üniversitetde okuyan ekenler. Hayt fakültetde okuyanlar bilen yok. Bir uğudun akordeonu var eken saat salıp berdi. Ay yerlerde atlar gatı işlekenler. Ay şeydi o zaman ahırdan soň ýa-da soň Buran Murat dağwasydygyny bilip galym ben o. O zaman o wagtlar bilen o dostlarymyz şo wagtlar Şirmat Gurbanov wadi. Şo wagtlar Türkmenistan artisti. Jumakkaýew dagy wadi. Şolar şo wagtlar talipdiler. Üniversitetde okuýardylar. Men diýerim 1976, 77, 78, 79 şo töwerekler. Ine anyk haýty wagty plan wagty diýjekler. Şu 3-4 ýylyň içinde. Ana şeydi o zaman bir gün Mara Travyň ansambly bilen Aşgabatda o Hocalyk institutunda bir konsert geçirildi. Nemeden bir de mekittiler Mara Travyňdan. Gurban Anna Muhammed, Halipam Gurban Anna Muhammed fitti. Men gittim. Onun başka da gıydılar, tansı gıydılar ama. Onun yankı Meret Gurbanov ve Halipam. Onun bir geldi buraya şoğlan. Getire. Ovadan şoğlan. Ben dedi Gurbanır diyor, Ödif Gurbanır diyor, Karol Lilyan dedi. Yok edil teken akordeon teken ve. Ondan bunu söyledim, bununla tanıştım. Ondan sonra indi geldik, ay konserde vardık, daha ettik olun. Ondan bardık olun yankı, o Hocalyk institutunun çıkış edilen zağırları var da. Aktif zağırlı Lilyan. Şataydan ne? Gara Urwan bir Halipamyz var. Ana sana döne. Gara Urwanam şo wagtlar satayda okuyan bolmagy mümkin, ýa bolmady. Şo konserde Gara Urwanam bardy. Gara Urwanam 76-njy ýyllarda hatda biz bilen toýada da gidiýärdi. Ondan beri 50 ýyl geçdi bolan köp zatlar ýady şonu. Düşündüm. O zaman Gara Urwanam ýanyna balsayat çalmaly boldy. Inni akordeonla ballığa çalya. Inni benim dep çalmalı oldum bolun. Men ýöne bir repetisiýa türgönleşip geçilmedik de. O zaman Sila Bilf dep bir depçi var eken. O zaman Sila Bilf bilen tanışdym satayda. Sila Bilf Murat Tokan depçi teken o. Eşitdiýän. Oğlum ýa-da öwedil teken ýa-da çalýan eken. Soň o zaman Gulmurat depçi de bilen şu adam Gulmurat Halipa çıkış etmiyor. Öwedil teken hal nemedi. Depçisi bolup. Ana şeýitlikde köp adamlar bilen tanışyp, odan ýene mara geldik bolan. Gurban Anna Muhammed falan. Neme diýdi? Sağ ol. Arqan Halipazan, howlukma bir çay başyna edilmeli geçilen gitmesi de bu Halipa. Ondan Gurban Anna Muhammed falan aýtdy. Ey diýdi, neme diýdi? Murat diýdi, nowr diýdi, armydan elipdir diýdi. Sen ağa. Ay 77-nji ýyllar bolmaly. Ondan bar diýdi, kakyňa meýe gelip gidipdir, gelleseň aýdypdyr. Murat gelse men ilmi damış Halipam öýünde ýatyp durýardym da. Biramma ýada bolmasa ýanky anla gylş diýdim ha. Aparatçy. Şolarda ödüm men pasta. Öýe baram okdy. Öýe baram okdy, şu aýdym salyň içinde da. Ondan soň şeýdi. Ay gidersen ağamın Mongolia'da ulu etti 2 yılla. Ağamın ağam Gürkay'da yok zaten. Yol men gitmesek olayan olin ne men yardım şey de olay değil abede çıkamızda. Şörök nani yemeğe çıkamızda. Şu neydi Nurhan Mehmet deliye dedi. Nurhan Mehmet deliye bir de mihmarsıl garıydı bol. Yine ağam yattın çıktı men. Onu ben bar fikirmiş Nurhan Mehmet. Görmek. Görmek la. Ay gidersen ha, kalkın yeni gözdakelere kalkın ditti. Ay gözdakelde görver dedi, şol geldiler. Nurhan Mehmet fa, Çağrı Nurim fa. Yine bir var Recep olmağı mümkün. Ya aman ağacık olmağı mümkün. Mara gelttirler de. Ondan ondan iyiydik, içtik, çay içtik, nan yedik. Opsam çörek başında, ondan Gurban Anna Muhammed'in öyle kompozitörüm da. Onun ünlü buran akordeonu var. Akordeona gellansa eylek gidenler. Valera diye bir klarnetçimiz vardı. Ondan Aleşka diye bir depçimiz vardı. Ermeni. Akordeonlar şu Toya'da da ulanıyordu. Ondan piyanino'nun öydü. Kompozitör olundan öydü. Ondan yankı Nurhan Mehmet'in
tanıştıkta ol men ağamıratdı. Men bilen onu men gıdıklam değil. Meni ýöne şol men bar netim şol Nurhan Mehmet görmekler. Ondan aýolam şol ýanky Bağdaki kuşlardan ey İroyanarlar Seher nöderekle caney ova gıylar Son yer aydınlarda atlar ayıp başlattı ama son başka da yine oraydım ayıttı Seher ova gıylar ayıtmadı bağışla Satan hayra ayartında mantık Yo ayıracak ya dursun. Yo son kuarta ol ya buradan devil mümkün Devursun ne değerli orada senden. O mehman Thomas Otsulur otaydı. O ağamra da yalnız ayttın da diye oturma ne halife adam yaşlı adam 50 yıl ömrünü otaveren. Yo ben edir ova gıylar ayttım aytmadım bilem onu. Yönü tehar ustar sayrandan ayttı. Tehar ustar sayrandan. Dayra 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 dayra. Son ayttı son. Odan ova gıylar dindi son kellam. Buradan yazmış. Son yankı tehar ustar sayrandan ayttı. Ha. Odan ay mennid munnid anırdattan şunu yazdım eyle beyle. Odan ay saat bir gizrak oldu da. Yattık durduk. Erti irden menem bir şey etmeli. Odan yanına da bir kısan kompozitör var. Olaram bildiği apkoma varacak dedi. Şu at ki. O atlar bilem yok. Onlar da bildiği ne meğesecek geçecek dedi. Yani apkoma varacak, hakimliği varacak. Sadayla görmeli adam ben bunu vardı. Şu apkoma'nın yani hakimliğinin işinde sağollaştık da gittim ben işime ettim. Şondan soň men Nurhan Mehmet şu birinji ýa-da kim iňsoň sapar görsün bolla. Ne? Ha. Halipecan, inni bir çay jagadysyň, gitmesin ustaýyna. Umuman geçilen ol gepleşigi bir gördüňizmi öňüňiz YouTube kanalynda? Bir görendiňiz bar. Ha, gördüm. Tabii, her ýolda gelýär, kam etdim, halipe bir göräýin diýip. Ha. Şuň jaň edenler ödümle, ona jaň edip bir isim madat diýmesin, zat diýip bara ýolda gelýär. Şu mälik kulugy bilen Orazy mälik kulugy. Orazy mälik, Bersinstan. Şonu gördüm ben, hälem oglum degen jemle hakak edip görkeýe otyrda. Näyle gepleşiň bar? Yo, go. Benim iyiligi der görmezdim, beni gördüm. Düşündüm. Indi halipe esasy sorawlar size mene telefon arkaly bir näçe mihmanlara jaňa diýen içinde olaň içinde deň duşlaňdan bolup biler. Öňler halipelerim bolup biler. Içinde şähertleňem bolar, dinleýijileňem bolar. Ýöne telefon käbir almanam bilýär. Halipe näme? Sagatym näçe bulat? 10 nokda 10 minut. Mene öçürädim. Ay öçür, aslama bolar halipe için demedi. Söyleme. Arkayn, açıp duruversin, hiç maňa päs gelip görüp ýöne sesini az pet edip goýsaňyz. Yapıp koyarsın. Böyle çay jastan halipe çay. Men ondan Nurhan Mehmet'in oğlunu gördüm. Ha, ondan men 1986 ýylda Destan ansamblına işe vardım. Häzir oňsyny aýratdym barar. Yo, şonu aýtsak bolýar. Yo, ente aýtma halipe, oňsyny aýratdym. Yo, şu Nurhan Mehmet'in oğlunu gördüm, aýtsak bolýar. Häzir jaň edýän mehmanymyz, bir mehriban, gowurýan şähertleň biri Mehmet Nazar. Sadanna. Tanıştıra. Tanış. Goğulun, goğu sadanna. Söyleme. Abi bir näçe aýdymlaňy bile işlediňiz ya. Soňky döwürde aýdymlaňy hasam bir näçe ýazgylaňydan gördüm men. Ha, baýdyr. Alaýsa toýdum kalbyda. Toýda bolmagat mümkin. O baňa salam aýtdy diýdi. Ha. An häzir indik mehmanymyz. Sebebi näme adam toýda bolup bilýär, islirak bolýar, zanit bolup bilýär, almanam bilýär ýöne. Almasalar käbir ýydan aýlasa bizim kabul edýär. Eger aladalrak bolsa, oňa ýany ýok. Suhan Oraberdi. Bala. Bulam toýdarak bolmam mümkin. Salam. Mehmet Nazar, salamu aleykum dost. Wa
Men Kuvanç Allah Nazar. Kuvanç'ta olmayabilir. Yaxşı. O Mehmetcan toyda da hatta derdin ha pas gel verem ok gerek. Yok, Kuvanç'ta. Onda bir o kardına bir 5 gün wagtyň maňa sarp et, men ondan soň izdaç edip ýygyna bererin alan wagtyny. Kuvanç'ta. Mehmetcan men şu geçilen ýol atdy bir gepleşigim YouTube kanaly. Her sany ýazypdyrýan, näşwat ýörüýte şu adam Mar welaýatyna gelip Mar şäherine Ustad halifamyz, senem halifam öýden Türkmenistanyň atgylanan artisti Agamrat Öwelmamedov bilen ýazgyda ötýär. Hawa. Ýa-ni özüň aýdarsyň ha, telefon geçirýär, açyk bolupmy? Indi Mehmet Dadarjan, halifaň bir ýanyna bir berilmedik soraglaň wadyr, gyzyklandyrýan soraglaň wadyr, bir halifa bir sorag bilen ýüldenip bilýäňiz, jogaby men Agamrat agadan alýan. Ine telefon geçirýän halifa hala bar soraşyň başyny. Mehmet nazar gowy? Aşarat tutayım hadi arkadaşlar. Wa alaikum gowy sağlyk meme. Gowy siz näli? Wa sağ bolun taýrakam. Wa sizin kim kabul bolun? Gowy. Barmylar var. Anlaşıldı. Awal Mehmetcan sonra ötüver. Ýa-da ber. Sonra vermeli. Awa halifa sonra ötmeli. Ay halifa sonra kana namasam ka. Sen meni awa bir sen bir bilesiň gelýän soraň da bilesiň gelýän Mehmetcan. Halifa näme sonra vermem halifa. Ay näme size Agamrat kurt diýerler. Jogap bermeli halifa. Nemede men kakamyň aňyrsyna kurt gatansy ba. Onuň soňa diýen bolay masalar. Bir jam talip jang ikinji linýadan jang gelýärdi. Aha, aýdy. Aha. Onuň soňa diýen bolay masalar. Men geçen Bahira Türkmen ol. Ahal welaýatynyň Göýüktepe tarapdan soň ýöne ýer wagtlar şu näme öçkeltirlerde we ýanky diýen Gowuşda öçkeltirler, Gowuşdan soň kakama durmuşa çykyp aýşy ýer wagtlar anyk bilen mokbolyn 42-nji 43-nji ýyllarda şu bayramala öçkeltirler, şu taýda ýaşapdyrlar. Oňdan 50-nji ýyllarda mara öçkeltirler. Oňdan şondan soň bize 60-njy ýylda men bolýan 55-nji ýylda agam Nowruz bolýar. 64-de inim Recep Murat bolýar. Şu nemelerden alan bolaýmasa, çağırykdan alan bolaýmasa ol. Bolly. Jogap bilen kanakatlanýan Mehmet Nazar. Jogap bilen kanakatlandyňmy? Gatty gowy soraw. Sağ bolsun. Dost ömrüňiz ok bolsun. Sağ ol bala. Sağ ol. Bala. Şuat ýa Mehmet Nazar bilen gurlaşyp oturýarkam, ilk bir Mehmetem almady, ondan soň suwxana aýladyk. Olam almady. Indi şu suwxanaga ýygyny aýlady. Häzir bir suwxanaga aýlaýar. Her kim wara halife bilesi gelýän sora wa. Her kim özüň bilen baglanşykly bolup bilýär, umumyň döwletçilik bilen baglanşykly bolup bilýär. Bir suwxanaga alsa. Suwxanaga salam aleikum. Salam oğlum. O meýadaylar, ýaşym taplar. Suwxanaga men Kuwanç. Başa gaýrakdyňmy? Kuwanç men Allah Nazar. Hawa. Ya başa gaýrak bolsaň da öçüräýin. Şu atlara men bir geçilen ýoratdy gepleşip otyryn halifa. Türkmenistanyň atgazanan artist halifa Agamrat Öwelmamedov bilen ýazgyda otyryn. Siz Agamrat aga bir istenlik bir soraw berýäňiz. Istenlik soraw size täsir edýän soraw. Jogap biz Agamrat agadan alýar. Mümkin bol edi bir minut wagtyňyz alsa.
Ben bana bir soru kalmadı. Soru koymadım. İsteyen soran var ağam. İsteyen soran beri ver akayım. Ben telefonu ağam radaga geçirýän. Suhan oraz verdik Türkmenistan halk kesti başka. Suhancan salam. Amra da ne yapayım? Go ne lögmüz. Ne mi soru versem kam halifaten? Yo halipada käwat bir gyzyklanýan sorawlaň bolup bilýär da ýa-da soramak sorawlaň bolýar bir isleýän sorawlaň berin Suhan ağam. Yine soru derle var men demeýän. Şiýes gelen ýaş şäherlere Ayşe'den doğru maslahat gelmeli. Son döwür bir hili ýollar itläp barýar. Hakyky ýoly ýitgedip bir gol kalmagan edip barýarlar. Tüýjülüge dälle gol kalmagalar köpüräk ösgerip dinleýijilerim bir hili şoňra dinleýijilerim terbiýelep barýarlar. Ýaşlara berjek maslahaty Ayşe'de şu sonky şäherlere bir sizin şäherden bolup diýer. Ne bir sunumada da siz haydimeli adamlar da siz dimeli adamlar atel halife var, hem var. Kendimden halife adam var. Şoň üçin Gowla taş etdi ağam. Gowla taş. halk aydymyň geljeği üçin bu dünýäň ýollarymyň geljeği üçin ýaşlara berjek maslahatyňyz barada gurrun göreýin deseniz. O nemede ollara bir Ayşe'den hem şu Bar sağ ol. Maşallah. Suhan ağam başa gaýrak bolsaňyz biz hoşça saýat ediler onu men demedeýin. Aha. olsa Ayşe maşallah. Yok bana ağam men häzir siz başa gaýrak bolsaňyz Bir yerde men cevapta gurna turmere baýmak çok. Gatty gowam toý tagamança sow häzir o maslahat soň gepleşdi ağam radagadan eşdersiň onu görersiň YouTube kanalda. Halifa. Ha, ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun ağam. Şuna toly sünükler ardy edýär. Sag bolma ağam, ömrüňiz uzak bolsun. Aha. Gowla taýş etdi. Ağam radam. Dogrudan uşa barada bir ýaşlara näme maslahatyň bar? Aýtsana ağam. Ay nemede ol. Aydym diýilenler bar. Ýa-ni haýyş bar, näme diýsene. Şoň düýüp ödünne bir zat ýatyr fundamental näme. Jaýurjak gorsaň bir fundament bolmaly. Fundamenti aydym aýtmany öwrenmeli. Aydym öwrenmän aýtmalylar. Ondan şo öwrenmän aýdýan ýalňyş bolýar. Ondan aydym aýtmak üçin aydymy dogry aýtmaly. Dogry öwrenmeli ony. Balgaz nädipdir? Amra Kürt nädipdir? Öwedil teke nädipdir? Ya Nuriya Tokka nädipdir? Bu taýyny ay dip çekýär bolyn. Akal ýerine ay odanlak görýär. Şunamy? Ondan Haýsy dogry halipa şonu. ikisem dogry. Ýankylaň ikisem dogry. Da dogry. İkisem dogry onu öwrenýän mi? Öwrenýän dogry öwrenmeli şöyle. Ana sana gerek bolsa görýärmi? Şunamy? Ha. Welayetten çıktım aýtdym bolsa da napyrmy? Ha. Mesela. Ya olmasa welayetten çıktım etdim. İdimde dilberim galiyip gurdaga da diýär. Ha. Yani ikisinin kemer onu oluştur. Onuktan urttur da ikisini mutsat da. Ha. Haysininkini uğrasam tapağıdı yok. Sen dutar çalıvayt, istra dikturvayt, akardan çalıvayt. Tapağıdı yok. Yönü doğru ayt. Doğru aytmalı. O zaman doğru öğrenmen aydiyarlar da o zaman birim baş çağırıyorlar olun. Aynı hem aydalı 150 adam oturan olsa son 50 saydım düşünen o var. Ama 100 düşünüyor da 50 düşünen o. Eyvallah oğlum planın toyuna öğlenmek sonra. Ay son 50 yeterler. Aklayın son sahara 50 diye de. Bak görüyor musun? O zaman gidiyor evi. İnlik sabır 100 adam topluyor. Haydi bu düşünmeyen. Son 150 şey gidiyor da. Haydi bu düşünmeyen dinleyicileri köper. Köpeliğe de o zaman olan başvart gidiyor da.
Onu saklap bolunu, onu dinleyici saklar o onu. Davaya çağır diye de. Hema yerletirli. Hemem onun kuluğunu yaradı. Son aytısı. Son aydı şeyen kuluğunu yaradı. Ham yanlış diyen mi? Bolmadı yanlış öğrenen ol. Hava. Ya siyasiyetten ok ya harpti yanlış. Ta harp diyeceğine ka harp deyip dur. Pa harp diyeceğine ba harp deyip dur. Ben. Ana son için yankı soğan oraya verdi. Son aytacak bolyanlar. Sonra onu cevaptı. Sonra onu cevap hem gelecekte hem aydımçılığın aydım doğru aytmalı. Beni arzu ediyen. Şolara bağır verecek arzuma fikrimi matlagadı bam sol. Sebebi var masal zon kelti olmaz yara Türkmen. Kıyıkada olmaz ya keltede olmaz ya. Eyleyemde beyleyemde uğransam da. Yine Nura tokkaydım aydiyanlar olayım. Zukkullayan oğam hiç adam eden okulu. Nunluktan ruttura. Yekesi eylek beylek gönü. Ok yayali. Gün polya sonlarına valya bıraydın da. Meninle alem su almağa gelmez mi deyip bıraydın mı? Meninle alem su almağa gelmez mi? Şol aydınlar var ya, inni Allah'a alası edile yadirem dörer bolin. Ansat döremez. Şolayan aydım ha? Şolayan aydımım, şolayan aydımcam. Da? Sebebi bol anırdan berilen ne olur? Ondan sonra mene var TV gattiğim bardatta. TV gat, sen bilmedin gözümün ötürk var ay. Şu artık çarlıyın babandan al, Muhammed Şerkat al, haytınardan al ver. Al tıarlıyın al, kampasitörlerim son yani. Kuyuma vurduk da. Kuyuma vurduk. Haktan sen ne Haktan sen. Ondan sonra ne ol? Yoktular itik gidiyor da bir son yokta da liyami. Yal yanmış öğreniliyami. Bir hili son yalık olup, bir hili demeden ya da bir ondan kâver garrı yaşırlar da attırlarım oturuyan ol. Radyan biraz neme radyan ne nokta yankı baksaydı otur da olsaydı. Dem gümrüyem red otur. İşi biraz yapsana. Sonra bilen. Az yapay. İşi biraz yap. Kaç kokut ben verdi de var sonra diye. O da ikisi karşıya var oğlum garrı olan oğlum da oradan. Oradan çağırıyor oğlum yaşlılardı. Ana son yarık bilen düşündüm. Değil mi de oğlum bir neyim haktan senin yani Huday tarafın. Düşündüm. Ne? Yaşlı Ağamrat Talipan Fuhan oral verdi. Birdat hayşet sonra vermette. Şu yaşlara aydımı doğru etme vur maslahat beray dedi. Şu maslahatdan size qatır peyda deger imkan yani. İndi kim ihbarına zana da erin. Zana. Sayva mı? Sağelza şu çayın dene benim setim geldi bir heri. Yani bana bir qara çay getirip bere. Halipa çay getirip ber. Barek. Halipa tortdan attan iyi ama ondan. Aynı yersen tortuyla. Balya. Stormen ne yani. Han kim ihbarına zana dedi. Ulan tezen toprağına bir meşhur aydım selamladım bir Serdar geldi. Seninle murkumuyorum ha. Anlayamadı ya. Alo. Serdar geldi, selamun aleyküm. Ya Serdar qomu da selamun aleyküm. Wa aleyküm oğlum. Serdar geldi, men Şubat geçilen yolun 8-nji sanyny Türkmenistan atqadanın artisti Ağamrat Ögülmämmed bilen ýazgy dötür. Hayzana favor. Wa inni ya ona telefon berimin özüm çukurlaşyp Halipa bilen salamlaşardyň sen. Halipa bir isternik bir sora, o size täsir edýän soraglary berip bilýäňiz. Sizden bir Ağamrat Halipa gaty hormat goýan bolan men onu bilýän. Şoň üçin telefonu Ağamrat daga geçirýän. Halipa başdyna. Salam Serdar. Salamu aleyküm aleyküm. Ha salam goğumu sağlık mı? Wow, işletlersin tamam. He goğu da yaşkır. Bir sorun var. Sonra verdiye değil mi?
Aydıma näsin gelýärse da Halipa. Ağustos'un 22'sinde 50 yıl oluyor. Sağlık sağ olsun ağamda. 1975 yılın 22 Ağustos'unda. Çuvalan ağamda. Ha. Yaşını bak oldun aydımdan. O vurtun ya nasıl? Ha, sağ ol. Tanrı'ya kalma. Sağ ol. Başka neyme sorun var sonra. Ya indi la bilýärse Halipa. Indi la bilýär. Ha, doğru. Kovancı geçiriyor. Serdar Can'ı otur dost. Mutlu ulusumuklar arzu ediyen. İşin güçsünlük konuşsan sağ ol. Sağ ol Serdar, minnettar. Sağ ol. Ne? Her kime bir tesir ediyen sorular bolup bilýär. Ha. Bugün tuvalemi toykan ediyen ha? Ağlamada. Şulam var alaysa. Mehriban inin hem dostum. Alo. Alo. Gelli Murat Nazar. Selamun aleyküm oğlum. Vay mesela. Halifa qoğmaya daylanız canınız sağ mı? Kuvaşan gelme. Hava men şu an geçilen yol attı gepleşinin 8. sanını Türkmenistan'ın at kazanan artisti Ağa Murat Öwel Mammed filan yazgıda oturuyor. Mar vilayetinin Mar şäherine bögençik kafeydi. Aha. Hava. Inni oğlum siz Ağa Murat ağa istenlik bir soruyu berip bilýäňiz. Sünnet barada, özü barada, dünýäge temalardan tapawuz ýok. Meni telefon geçirýän. Geldi Murat Nazar. Alo, geldi. Halipa selamun aleyküm. Ha, aleyküm kovma. Yani Halipa canım söyleme. He. Telefonumu bulursanız görüşmek var. Ha, o en son kısa bir garovum kafede oturduk diyeyim mi? O ne oturdum ben karam kafede. Ha. Kovma tıklar çağırlar. Sana yakın kovuyu ağına Halipa. Yani öyle çekilem ha. He, kovu da yazkur kovu. Ya kuşun onun salam uğradıyan. Ha, vay diye. Sağ olun. Alamıyorum. Şu vakit çıktım ne mi? Ha, o gepleşik gidip dur sonra vermer sorun orada. Ay Halipa sana ne hem özüm bir tuvalım sunurdum bir ağırlarının biri. Yo, düşündüm geldi kaka yöne biraz onu da isteyeni kızıklandıryan sorular berayım oğlum. Men bilýän ýok men siziň nimäňiziň pikiriňizi men bilmeýän. Ağa Murat Halipa beriň istenip bir soraw. Ama Halipa bütün dünýämiz var. Dünya Türkmenleri bir aşık. Bütün dünýä owazı aydın. Şulanam hemleri aşık. Ama Halipa niýe soraw versem ben ol anarty bilen jogap berdim. Diýen soň sen bilene Halipa bir faglyk diýen. Onu amma kasap. Ha. Bu kurduk bir variant tonları var. İyi çocuk damarların var yani. Ben ediyen de onu hem şey bilmiyorum o. Bilen de ağrıda bizde de bozuk koyuyor. Şun sorun ne yapıyor? Niye aldı? Yani Baku'da o kandan mı yani? Böyle bu kak var, bu kak var mı? Albiye. Öyle çekildiğini var ya. Ama bir de dokunmadı. Balkan o Halifa'dan yollarına var ya. Eğer şu okudukta çıyan niye nedir? Onun hem şey verilen durunaktı. Bir sırrı vardır zaten. Kol soru. Halifa. Ha, o gov soru verdiniz neme de on bir hilmin ne var? Şol özüm sonu hem duyan hem görýän. Soda var so. Häzir bir ýokary ýükselsen diýen ýeriň bar, galya diýen ýeriň bar. So diýenler bir gidiyen de ýokary Hawa. barmak onun o tüýatlara bu kuldan işleme. O kana gerektir bolan. Ýakmedem gerektirim bolan. Soňa Soňa bara geldi Murat. Neme de? Nervi gerek mi kadiyanla? Häzir bir ýerim nervi bar, nervi diýip bir zat bar da. Diýişim ağırjak, şunlar bıknım ağırjak bolýar diýen o hakykatdan ağıran, o mon ağırıp durdy aray. So diýen zady şu istýän birinji ügünden istýän mene. Odan aňyrda sarzat bolup, sar diýmeli bolup, görnýär bolyn. Şu bir hili aşakdan ýokary kökýän ýaly bolýar men üçin.
Bükvalayan sonu. Son illa kaydiyan ondan sonra bol soğul ya. Halife hani hem adamı vermen o yani yurdumuzda kendi bakımdan kendi halifelerinden bayılır. Hem tutuyen ka okulda kendi kadar katı bir usatlığım var halife. Hava. Canı da var. Hava sağ ol. Bir bilen yok kız ne bilen. Senin de yurdumuzda olga bir toydur attım o zaman. Bu okulda oynayan oyunlarına. Doğru bir yere gelse ha. Nemelerde de hatta da o folklorlarda, kinolarda, Türkmen çeper filmlerinde de hatta da ol yağlık yoktu, yağlığı yok, yağlığı alyala, yağlığı toğustu diye. O sonra hem miksal bilenler içinde virelyandır. Hava, sonra büyük var valla. Manisi sol. Onu most bir okap alıp olmadığı mümkün ol. TV taraftan öyle bolmolla ilmi rahatsam. Sonra ilmi de ama sen görüp durmolla. Duymok deyip bir zat var ha. Ay men şu yoldan gidip bari ay bundan gidip vereyim diyene ki var. Özüm yürüyüp paraya kanam ya masin durup paraya kanam. Hani sonu var ha son yer bilen duyu bilen almalı. Yine şu kevat bir devlet yetimde aydımaydı ya olmasa meyane gara halife aydımaydı ya on yaman beyikten başta ya on yukarıdan neydi onlar karaydı ya olun. Yani pırlap çık angarsı bilen koparıp kaydı veriyor da. Hava sonra da zapas ama sonra seni angrayanı bilen aliyan ya men bir akbarat mülküz deyip bir dostum vardı olun. O sol biri solor ecesi ak koyun toy etti olun. İr vardı ol 86 87 yıllar o atlar men önkü malla tasmirat vadındaki Türkmen Devlet Filarmoniyası'nın destan ansamblini istedim ben o. O zaman biri altın verini hayiş etti de şuna edip verdi. O zaman ay benim onu aydımam bilen mok, aydıp görün aydımam da olun sonra vakara ballık açıda da ayıttı onu öğrenmem layandı. İyir vakitler o zaman. Sonra bir ne medyan yer var da. Gül yakası tıl ağaçlı yıldırımda çakıp gitti diyerek. Satay kelli olun ay angriyan ulen bir hili avtomatik huday tarafın bir hili bu ol kelç gitti de. Şop niş akmurat pahir var ya tanır yaktı oradan dünyadan ötüp gitti olun. Ölüyün satay ne atla geç gitti de pahir öyle maydım senin Akmurat senin tanıyasın Akmurat Gunsava da bir vatkayı. Akmurat Mülküyüz. Belki Akmurat'ın bilyen Yamaka'daki. Şimdi ben diyelim Akmurat Mülküyü. Ana son yani bir öyle bir ona olmadı tayarlığım yok kuvans. Bir yönünden bir kulağına bir at istilik gidiyor da son şeydaydı neydi? Ben sonu men halifede de gördüm, devlet yetimde de gördüm, devlet halifede. Hava. Sağ ol. Tanrı yakam. Senin vaatın alıp durmalı. Onun yani kalkıp olan dininden Allah'ı yani de benim o evimin için oturuyor ne kadar geçen yani o devletlerin için evimin için ne var mı da sonra bir daha halife ne kalkabilirim halife değilim devlet ne diyor yani devletin halife değilim Allah Teala'dan gelen bir zihni bu ne yani yaptığım bakayla da Halife'nin de yani açın küçük bir ren vardı. Arkadaşım bir böyle halife yani Allah Teala'nın gelen fiziğinin şeyle var yani Allah şu benim baktığımda tüyüm kalk diye diye ya. Hava milletler. Sağ olun. Şunun bir tane gelmesin. Orayla mıratsınız. Minnettar. Yani ne Amin inşallah. Bile olsun. Böyle analarla çeçilen.
Bolya bilýär Geldim oğlum canını sağ gördüm. Taňry arkadan size de ulustunluklar ardy ödýär. Sağ olun bolya. Bah. Näle gördüm berem soruny? Jama gowsoro. Ha? Gowsoro diýen. Köpsi var ha. Näle diýdi? Köpsi neme? Ay halifa näme sonra werenip üstünlük ardy ödýärler. Olam ardy ötmel. Olam gowdat ýöne bir köpülen çynaby hemen halifam Ural Murakubmasda Türkmenistan Halk Artisti ya Oroş Kasım Türkmenistan Halk Artisti Türkmenistan Atqadarty Batyr Sarif şulan ellerine bir ılmal bilmal bola düşdükde. Onu şolan gana käwagt bir nimet bilemdik. Sorap berilemek ýanyna galy. Gülşen Ewad Mamedova salam. Olmaya daylanız. Men şu geçilen yol atdı gepleşin 8-nji sanyny Türkmenistanyň Atqadaranyň artisti Ağa Murat Ewad Mamedov bilen ýazyp oturma tanýaňyzmy? Конечно, kakam. Indi bara, tomaşaçylar aýdar, öňünden bir jaňlaşdylar, habarlaşdylar, hiç habarlaşdylar. Şo Gülşen men aýlap otdyn, habarym ýok. Gülşen, oňjy kakam hem kakaňy hem halipaňyz. Indi käwat kakaňa da halipaňa da bir ýagarlypda da bir berilmeýän sorawlar bolýar da bilýärmi? Şu geçilen ýol gepleşiň esasy özüni şu ýadyda oturan halipamyza şägirdleri, kärdeşleri soraw bermeli. Kakaňa da iste kakaňyz hökümini, iste halipaňyz hökümini bir size gyzyklandyrýan sorawy bermeli. Ýazgam gidip otur, näde halipaňyza geçirýär. Gülşen sen gowmaýdym? Go. Hawa sağ ol, Taňry akal. Garaşmadyň gerek. Gowum sağırma türmü? Hawa sonra vermeli. İşte sungat barada, öz barada, dünýäwi temalar bilesiňiz gelýän soraňyzy Gülşen. Men gerekli bilen soraw var. Aha. Şu çağalaryň içinden gowy çağalaryň birine soraw. Gülşen sen orada varsa kim var? Hemen de bu var yani. Evet, ben çağalaryň içinde hak gowy hay patady. Ay. Ha soğuryam Gülşen sen. Jogaby näli gördüm? Ýakşylarym kakam. Sağ ol. Çok Taňry alkandy, sağ ol. Şu derejeye ýetirdiň, Taňry alkandy. Ya, jasara altyp jogap mandym kakam, ömrüm uzak boldy. Bol ya. Evet, evet. Gülşen. Soraňa näl sägin men jogap berdiňmi göni? Gülşen şu wagt bizden mara geldik, Mara şäherine şu Bögünç kafeýinde geçilen ýolyň 8-nji sanyny halipa bilen ýazyp oturýarys. Özüňe de jaň etmedim, aýtmadym, aýtman jaň eden. Özüne de ýolla aýtdym ýa-ni. Düýnem jaň etmedim, şu wagt ýa ýolla aýtdym, halipa sagat 6 şu taýda bir täzelige daýar gepleşige deliydim. Sag bolsun ýok diýmedi. Sarıňa sag bolsun. Sag bolun. Sag bolun. Minnetdar bolun. Sag bolun. Aslında bak Gülşen'le täzelikden urnadyk dara. Meni boşap jaňa dernidime. Ondan sonra Ömrüm bir zat etdin. ömrüm bir zat etdin. Soň üçin şu wagt bilip otdyny göni ýa toýda bir ýerde de belki istedidir. Soň üçin aýlatda boşandyr etdim diýär. Alo. Alo, assalamu alaykum. Wa alaykum salam. Suhan Hacif gowmaýar daýlaňyz, ýaşymy? Men Gonç Allah Nazar restoran. Yaman ağır. Tanıştırýan Men gepleşip otur, soň üçin agyrrak, serýonrak tanıştyrýan sana. Hawa, Suhanjan, geçilen ýolun 8-nji sanyny şu wagt Mara şäherine
Türkmenistan'ın at kazanan artisti Ağa Murat Ögöz Mamedov bilen ýazgyda ötýär. Hawa sebäbi size jangatlygyň sebäbi siziň kakaňyz Türkmen halkynyň ustady Halipa Barly Halipa bilen hem Ağa Murat Halipa kan duýdamak bolan sungatda da dost gatnaşan bolan. Inni şu aýda siz etmerdadyňyz kıyın zat ýok. Suhan siz Halipa bir gyzyklandyrýan soraglar berip bilýäňiz. Sizi gyzyklandyrýan Halipa belki siz sorak görünýärsiňiz. Ağa Murat agam görsem bir zat soraýyn nädip bir gyzyklandyrýan sorag sungat barada, iste öýdi barada. Başga temalar bolsa tapagdy ýok. Ne telefony Halipa geçirýär. Suhan sen näil gomy? Halipa assalamu alaykum. Hudaýa şükür siz näili? Hudaýa şükür. Ağamcan. Hanne da Halipa'mız bilen dostumuz. Näçe ýyllyk dostumuz var Halipa. Şu buraya bir kal rayalla Halipa'dan. Hanne da Halipa'm bilen dostumuz. Näçe ýyllyk dostumuz var Halipa. Bol sorag. Hanne bilen 1974-nji ýylyň 17-nji awgusty ýa 3-nji awgust bolmaly şol. Şondan bäri tanışlyk we Pahir ýöne 2009-njy ýylda gaýtdy da Pahir. Şu kakaň Pahirden bir ýyl gaty bir ýylym däl. Barly Halipa bilen 1975-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda tanışdym da. Ol Hanne bilen 1974-nji ýylyň 3-nji awgusty şol. Şonda bir Yine bir sorum var Halipa. soran. Kakam Pahir'le näçe ýyl toý ötdi? Okuwçy wagtynda. Şo näme da 75-de tanışdyk da 75-iň 1975-nji ýylyň 26-njy oktýabrynda tanışdyk da şol bu aňarty gatyr da wagtmedi 10 şundan ýem şu birinji toýmady şu markamanista çalpdyk da. Şu ara şu noýabr aýynyň bir 7-si bilen 20 aralyk golaýmasa. Odan şol nemede Kakaň Pahir bilen Halipa Pahir ýatan ýaty bolsun. Neme şol sentýabryň 1-nä institutlarda zatlarda okuw başlaýardy. Odan ol ýa-da da gidip gitti bir 3 aý 4 aý öňünden gitti de 3 aý öňünden däl bir öňünden gitti de bir bukval bir 20 gün bir aý uğrak. Odan aralygyna geldi de bir gara urwan bir toý alyp durup bolýan. Odan şu gara urwan bilen wekil molen epesi biriniň toýuny çalyp şondan soňra mokuw ötdi de. O wagtlar neme esasy poýzy diýetdi. Poýzy men gara urwan bilen uğradyk, göberdik gara urwanyň hem şu wagtlar ýawa motory bardy. Odan menem kazaça öýe düşürtdi. O wagtlar öýlenmedi oglanlar menem aýbyr 70-nji ýyllar, menem 80-nji ýyllarda öýlendim de şondan soň. Odan arasynda okuwyň arasynda gelýärdi, toýlara zatlara gidýärdik, duşýardyk. Doğru. Halipadan. Ýöne Kakaň Pahir bilen kän toý çallykda. Mektebinde okuyan mektebinde de bir göreýin bir her ýyl nowgo täze çykyş edýärdik. 8-nji martda çykyş edýärdik. Aýanky 9-njy maý diýen Pobeda diýe ýeňiş bayram çygynlaryna mekteplerde de çykyş edýärdik. Esasen şu nemede gara urwanyň ýanyna kän çallykda 2 ýyl arasynda çallykda soň ýanyna. Halipa hiç geldim. Halipadan hepini belen doldun. Kaç olur satamcanın yanına imza çalıp şu adam hel ederim sizin aydımlarını aramızda yaşar inşallah aydımlarını halkın içinde mi daha mı yaşap durun Halipadan. Sağ ol minnettar size de ol üstünlük arzu edeceğim. En Halipadan. Sağ ol. Türkiye'nin adamı şeyle beğenen bu yüzden sizin guruluşup sizin keyfinizi isteyenime şeyle beğenen Halipadan. Canınıza olsun. Sağ ol. Tanrı yakam. Ol adamlar vardı ne etsen ayda oturmalı.
Ali falan tez yok. Bolyano telefon geçirýän. Tuğancan gerep çoğan aldın mı Alipadan? Boşa tarihten gitmesin soğulu oldun, uğurlu oldun. Öyle. Ama bir takımı beğenip durun. İçinde arzu etken boşa. Tamam Tuğancan. Sana da ulustunluklar. Yanına da kolsun. Tamam, tarihten. Böyle. Tamam. Kol soru vardı ha. Her kimin öz bir kılıklandır yani sorular da. Inni men hazır. Sen bu mehraban şagirdin var. Yöne bilemokda toyda olaymadı kimse? Kim sana diye? Altı Kürt diye. Ha? Göktepe'den Aha. Altı Kürt diye. Aydım çimol. Yok arkadaşlar. Şeyle mi? Kürtlerden. Şeyle mi? Al getir şunu bana versen Allah. Bir kişi sonra veredi. O da garajdan abi. Ya bana ver Allah. Alo. Selam aleyküm. Ve aleyküm neyli altı. Ağam Murat Kürt mü kaşı? Hava. Böyle kovmaydı içer oranın namazın kabul olsun ağamlatsın. He sağ ol. Tanrı yakın sizin kim kabul oldun? Sputtan tanıyan mıydın? Haydi. Oh. Hav. Sputtu kakan tanıyan sputtu. Kakavalli. He kakavallin tanıyan yöne bir mensuat bir yazgıda oturuyorsun altı. Öyle mi? Böyle Dinle, garajın da, garaj. Ha? Sana bir soru verecek diyorlar. Garaj hani Ağam selamun aleyküm. Aleykümselam. Ağam men suat bir geçilen yol attı gepleşigi yazg edip oturuyorum Halipa bilen. Men Guvanç Allah Nazar restoran alıp barjy. Inni siz ağam radaga bir istenlik sorawlar berip bilýäňiz. Size bir hayran aldyr sorawlar. Şunu wagt barada özüňizden garnyna şey diýän ha. Ya karnatlar o odas. Ha o odas ha. Şeylemi? Aydylar. Inni siz istenlik bir soraw berip bilýäňiz ağam rada. Şunu wagt barada özü barada eger beren diýseňiz. Ha wa näme soraw berseňiz ne? Bilemok da ağamcan. Şu öteden çıkıyasın mı? Alo. Dur. Yakadamıştır men mi? Aha. Murat Kurt'uyla bilen adamdır o. Hava. Onun şimdi şuma yasan yerine şahırlar bir tattılar da. Yakın olurdum ağalarından, illerden, inkorporalar benim ne meden mi oluyorlar? Hayvanlar çocuğu diyedik bir de. Hakikatını bile mahvediyorlar. Recep de hakikaten. Ondan Tanrı yarkasın, ömrünüz okmasın. Sağ olun ağam. Sağ olun ağam. 6 ay soru ver. Sonra verecek mi? Onu birine gurlayın ağam sebebi. Goh yaysama birine gurlayın yazı gidip oturuyor. Oğlan mahkemede şu bayram ağından bulur gelirler. Mehmet Ağa deyip kakası vardı. İnce civan murtu vardı. Kimle bir kakası boy kelkere adam diyadım aşağı. Siz sonra verayın ağam men. Ağam oğlan var. Ne olur deyip kakası var. Ondan küçülere vardı. Çocuğu diyemmelerdi. Onun adını şumat bilemez. Yaşlı. Altı ağa. Ben 62'de ağam Murat bizden alacak. Altı ağa. Siz sonra verin bana nemesini anırsın aytmağın mı anırsın ben bele. Siz sonra verayın ağam yazı gidip oturuyor. Yaşlığında da 3. günde çıktı şu an şahrıda ağadı da kıldı da. Yaşlığında da şu oğlan içinde aydım bir hili var ya hüvedir. Aydım hüvedir. Sonra verecek mi altı ağa? Sonra verecek mi? Türkmen halk aydımlarına da hüvedir. Özüne doğru verilendir. Yo yaşlı altı ağa. Altı ağa siz sonra ver men verim ok sonra ver. Sonra siz ağam radaga siz vermeli. Aydım deyip vereyim mi? Näme deyip beresin gede? Bir ağam istenlik bir sonra sizi kızıklandıryan sonra
Siz Ağamrada berýäňiz, jogaby Ağamrada agadan alýan. Näme şu aydym nadi. Ağlama dünya, ağlama. Hava havalı. Ne berýär geçirýär? Awal tiskam. Şonu hinlen tezi, buna foro musol. Andinle onunla. Yaran. Senem gel bilýän usta oturmana ağamrasın. Onu dinleyelim mi? Yaran. Senem oğlan ey menem oğlan, bağrım ey doğram doğram. Kolum yatsın saçım yorgun, turvay doğlan. Sabah oldu, bargay doğlan ey, sabah oldu. Gayda yolun ey sabavalli. Oraya sağ olun altı. Sağ olun ağam. Böyle. Toğunna görüşelim. Sağ olun böyle. Her yer doğru çıkıyor. Yok, gıdıklı görüyor Ha, musun? ha. Gıdıklı ne hem düşün gaytı bolurum, bermen hak var, bermeli. Bunlar var ha. Ben o dostum. Neme Göktepe'de yaşadık. Ecem Bağır'ın ağırdı. Göktepe. Üçüncüde. Üçüncüde. Şu an Şehrivat'tan oldu diyeyim ne? Ha. Bulam toyda olaymasa. Häzir Ağamrat Ölmemmet filan ýazgy edenizden näme üçin mekana taýfy jalat ediniz diýen tesirler geler aşağı. Şoň üçin mekanjan dostum, mekanjan. Berdigerli var. Ha, berdiger. Gülmurat Kalay var. Ben ne bileyim sonra. Şeýlemi? Şäher, Şäher. demle, ha. Ikisem. Kakacan Hamad var. Ha. Miryelli var. Ve? Ben Miryelli'nin ağası ol bilmem. Düşündüm. Ha bir daha edirdim. Mekana taýf dostum Zanettin elbette düşünýän toýdasın bu. Sağ olun mekanjanım. Ha. Inni halipa sorawlar açıktaýdyr saklary. Böyle. Inni men öz sorawlarym mümkin mi Halipajan? Oğlum. Maňa ilki bilen gyzykyldylar. Ağlama dünyam, ağlama dörüýüşi bar aýdyp beray Halipa. Mümkin bolsa. Olur mümkün. Men yaman gyzyklanýar, öýdüm gow görýän şolaydymy? Ben var ya şu ağlama dünyam ağlama denaydım. Tezleri Murad Ömür'ünki de. Aha. Şahir Murad Ömür'ünki. Ha. O zaman onun olaydımdan ön 6-7 sandan aydın döröttü. Aha. Ol pakay gulawardan yana yönü Mümkin bolsa ağlama dünyam sadyk mümkin. sağda ödümünki. Sady ödümki sözi. Sözü Murad Ömür'ünki. Eşdiňizem dinleýijiler. Şulaydy mutluludy ağadyk birazcık jedelgi. Ol var ha. Beýtmäli. Bir sapar näil bol desene. Aha. O Gülşat var ha. Kim bolsa? Miras işleyen. Alp parça o. Alp parça. Tanıyan o. O zaman sol biz ağlama dünyanı yazdı sol. Mhm. Abi gepleştik de. Düşündüm. O zaman oğlum bana zan etti. Mhm. Suriyeli Nur Mered, sunaydımış. Ha. Saat diğerleri onu ağamına da doğrudan sizin aydınmız mı ya, on aydın mı deyip sonra. Telefona zan et sonra da. Ha. O zaman ben aydın mı dedim ben. Aha. Neme de ol sebebi var ha. Eğer ol aydın olsa 2009 aydındır da ola. Ben o aydımı 98. yıl aydım. 1998 yılla. Yalgız ama. Düşündüm. Hava. O zaman sözlerin alt kaydımızda da tanısanız tanıyansınız. Allah'ım rahmet Serdarov deyip ben bir şehirdim başlaydım. Ha, bilýän Allah'ım. Allah'ım rahmet tanımazsın. Tanıyan. Hava. Şoňgulen bile varıp alt kayttık. Sözler, şu gorşkun sözleri. Afterdan. Afterdan. Aha. Aýansam seýdip geldim, öýde de bir ýanky döwlet norka diýenim var. Aha. Döwlet norkadan 510 bir ritm bolak bardy. Aha. Ondan şonu aýýadım biz geçen bolup bir ullakan bir 3-4 sanatçyga akord bilýän. Aha. Şeyden o şey bir hili sağlaş gitti de. Mhm. O zaman onu özüne aytıp verdim ertesi. Ya gatı oltur deyip. O zaman bunun neydi, işte bir hal yapama deydi. Sizem eşten o zaman, tanıyan o zaman.
Tağan Tekvedov deyip bir şahir vardı. Şu Maru Şahu Cahan Galiyatının bilemek ol iyir dövrler olan öyle. Son başlığım olupdur. Marisk Pravda olmam mümkün. Ön. Ondan sonra yana gidip sonra dinletti yankini. Böyle yaman yütköz kurtturuyorum. Ben 10 aydım, 15 aydımdan işledim de. Nerede söylüyorum, gel dilverim. Ağralı yani. Ay, kendi aydımlar şu at yazma, sonra kemmedi. Ondan, bir yağı kurttur deyip bana şeydi ondan. Şu at Murad Atayis deyip bir Mireli Şanoluyfun ansamblini işleyen. Ben bir kompozitör dostum var. Onun ödüm Şah Mehmet Berşim'in şehirdi. Taşkent'in konservatuariyasının törünü. Güçlü olun. Şu adam işlep yürüyordu. Sonları yankı işlep sağdım, şu yazıp verdi bana. Yön sağdım, dördüm ben. O zaman ikinci ağlama dünyam. Sol ağlama dünyada tezeden işledim. O Nuri adı Rahim verdi, çıkardı. İlki mi? Yok, ilki sonu yankı Murad Atayis bilen 1997'de işledik de 98'de yazıya çıktı. Düşündüm. O zaman 2004'te işledik, 2005'te çıkanlayam Kakacan Hamatov bilen yankı Gari adı Rahim Merdiyev, Nuri adı Rahim Merdiyev deyip 2 tane de oğul var. Sonra Nuri adı Rahim Merdiyev ile Kakacan Hamat onu tezeli işledi. Ondan sonra bir şehirdim vardı. Demeden Gadam Urvan'la kalıp var. Son gençten oldu Aydoğdu Atabayev deyip. Son neydi ağam dedi ben halifem kalk şehirdim hükmünle dedi. Son tezini işlediydim. Kim işletecek olan dedim onu. Dedi şu şartlı zamanı işletecek. İşlediydim. O da oğlum 3. de işledi. Ondan sonra onu sol bilemek sol maksat Eyyubov mu ya olmadı. Yankı beyle oradaylı bayçıyıf mi bir ay işleptir. Nur Muhammed Meredif'e aydıptır. Ben onu dinledim. Oluyor 2007, 2008, 2009'un yanısı olmalı. Ben mesulaydım vardı, benim bir istendardım ayda. Ben oradaylı bayçıyıflarına soradım. Söyledim. Yol ağam Rastalif'e aydım deydi o. Onun neydi? Nurcan qoğuyordu solaydım deydi. Aydatın meliyara solaydım. Yani qoğaydım ay özüne tətir edersin, ona tətir ediyor. Gel bir de ağam Rastalif'e bunu bir medalyara gedipdir. Bir şu disko ornuşta işlerlik aytdı deydi. Umman mehribandyň näze şu üstüne dawa da gerekler esasda ağam Rastalif'e Nur Muhammed Meredif'e qoğar bolýar ýa. Inni Turgayda olan sabab oldu. Bu barada gıpkaç gaytıp beray halife. Turgayda olan sabab oldu. Dören vaatlar 90 ver. 1990 ver. Şu vaatlar Türkmenistan halk artisti Mireli Şanoluyf bilen şu Elbrat Kalayf sazan namdı ben. Onun toyu diýdik golün. Son bir hile gol. Toylarda diýdim da. O zaman men onu başta 84-85 ýylda Gurt Halipan ýazgysyndan eşitdim ben onu. Dutardaydı. Onun öňe sözler başga söýdi ol. Şeýle mi? Ýöne men aýdýan sözümi ýa-ki Bayram Orazy Ilyasowň Insuwa Bayram Ilyasov. Bilýän. Şu Bayram Ilyasov aýdýar. Seni Mawlan mene Mawlan. Sizden öň. Ben çağa kamam dinläp ýörümde. Men ýöne Gurt ýakyň aýdýan sözlerini almadym da, şoň aýdýan sözlerini alyp şoň Bayram Ilyasov. Bayram Ilyasowň aýdan sawab bolsun sözüni aldym. O zaman ondan soň ýanglanýarym 1992-nji ýylda ilkinji gerek döwletimizde geçirilen ýanglanýarym 92 atly nemede televizyon şol aýtdym. O zaman onuň halkym gowy şeýdip gitdi de. Umumyň şoň dörap 2 ýylyň içinde gowy şol döretdi. Onu toýda aýtdyk. Onu näme aýdym diýilende ady bu ýenjip bir ýerine salmadylar. Bismillah aýdym.
Ben bu tayine ehil volkan. O zaman Şahmet'im dinlek gördü. Şahmet ve Esmail Yapamet. Türkmenistan halk artisti. O zaman Recep son Pahire'de dinlettim. Bedimlat Berdife'de dinlettim. Sonra bir sefer yerleşmeden bir filarmoniya barıptım oluyor. Murat Sadık Pahire'de dinlettim şolaydım. Be. O son neyasinci yıllar kağırayım şol. 91, 92, yanlar ne yarımdalar, öğündü şol. Sana sağ olsun. Halip ömrün uzak olsun. Inni Halipa gepleşigimiň az törejiligi çajagy Halipa. Törejiligi az diňç beredi. Az tarymlyk, az tarym diňç beredi. Gepleşigi dogry görmediňiz, dogry gerek. Yok, doğru var ama. Oňartyn, ömrüň uzak bolsun Halipa. Görmediň bolma. Halipa, men indi az dünýäge temalara geçeli, soragylara. Halipa teret şu gapyna görýän. Ne gapy hana? Siziň durmuşyňyz şu gapydan bärdi. Durmuşyňyz sagaçyklan bilen dörejiliň umumyň sen durmuşyň şu gapydan bärdi da Halipa. Şu gapyň aňyrsyna sen bir iri gören zatdan aňyrsyna. Sen elinden gitdi bir näçe bunlar. İn ýakynyň bolup biler. Belki in iri görýän eseriň bolup biler. In mehrbanyň bolup biler. Belki ejem bolup biler, kakaň bolup biler, doganyň bolup biler. Ýöne şu dünýede ýok. Onsoň Ağamrat Ögülmamed'e bir şans verildi. Arşdan. Ağamrat şu gapyň aňyrsynaky iriýlenden bir adamy saýlap bilýär diýdiler sana. Siz şonu gapyň aňyrsyndan ýöne bir adamdyr. Gapyň aňyrsyndan bäri kime saýlardy? Men var ene tak boğlar. Yine men kärimi boğur yani hemme zattan. Käriňem bolup biler. Belli bir sen iriýip gören eseriňem bolup biler. Ne ene talaňa yatan ýerde onlar diýilen. Yatan ýerde ýagty bolsun. Yine ben şu minne ýok zat näme diýsene. Şu men 86-njy ýyllarda işe başladym da. Destan ansamblyna. Şu destan ansamblyna işe başlap şu 2005 2010'a çenli aydan wagtymy şondan başga işler gerek ama. Geldi Murat Halipa var. Geldi Murat Nazarov. Geldi Murat Nazarov. Sen şu tek ne edip baryan diýer. Şu barp bolan o. Sebäbi ýaş gitdi. Ýaş gidýärde, ýaş gitdigiçe köp zatlaram ýitýär. Şu döwrüňem şu gapyň aňyrsynda şu. Şol gerek maňa. Şol nemelen galar. Şol bolsa. Şu hemmeler edip bara. Haýsyllardyň täzeden şu bir kamerada aýdyp berýärdi. Bir jogap bilen. Koýsa 80 ýaşdan 2010'a sen olaýdy. 80 ýaşdan 2010. Gatoja lalaşana. Üniversite zatda da Google'da bolanır. Ýöne 2010 aralyka. Şu 10'la 17'de zatda ben var biraz yaraman başladım da. Yani küçük keselliydi, davleniye diýdi. Bilir ya da adamda. O zaman o zatda şu adam bağ ýöne. Bağda edip olur alamalı Hasan Okta. Yetbilem okuyam. Yok, yetibim olan ok bir hili şu bağ ýadynda. Etsek bolýan öňe barany. Yok, etsen bolmagy mümkin.
Ha. Yönü sonu çekinip gördüm de. Yönü ol yalpılap durdu. Ol 80 Mäsuni 2010 Hava. aralık. O yalpılap durdu. Kapının ağırtında. Hiç il değmedik. Käbir olanlar bulatma olanlar. Jüýünde şu at ilin kesip gelen 500 manatda 100 manatda aray diyen olar. Ha. Sol ellemedik sol. Da. Inni onu most belki de üniversitede hatta da bolan olmağı mümkün. 20'de de bolan olmağı mümkün. Eni edil suat yok, yönü arasında görünüşü 85 bilen 10. Daha 15 de sol. Onunla mende hiç bir keseli yoktu. O Düşündüm. keselemeden oktonu adamın yaşamayıp biler onu. Tawanem yıllar geçti. Ha. Wagt özüm kün alya halip. Maşinam könül yara. Çeker yok. O vakti gelir gül olur diye. Gülle. Dımmadır ol. Bütün cahanı, yer şarını uvodunlap doğru olun. Yani Mart'ın 10'unu yalpırlap doğru olun. April'in 29'unda şey tuttu da güller. Düşündüm. Halipe yine bir size şeyle bir soru. İki oğlum iki kıyım var doğrudan. İnni siz bir söz bilen sağalanga vesiyet etmelisiniz. Yani bir söz bilen uzaktan bir söz bilen cevap verdiğiniz hasan bir yerliklerim kanayan sağalanga da vesiyet etmeli. Yani şu vesiyeti siz yaşayan döwrüňiz bir gezek etip bilýäňiz. Ýekece gezek vesiyet etip bilýäňiz çağalanyňyza. Şu çağalaň 4 çağaň aýtsaň, olaňam çağalanyna ýeter şol. Ýöne bir vesiyet etmeli, çağalanyňyza näme vesiyet ederdiňiz halikaja? Ay mert bolun doğruçul bolun. Halaliň halal ýaşaň. Sonra zatlar da bir haram zatlarına sonu yok. Arasda pek halal ýaşaş. Halal yaşamak da. Atowy Demez aydiyara. Sarıya kuvun bir dönmağda geçse ol. Kurtya kupali paydiyara hatam taydetsanna. Demez yada. Taydit bir ayala gudoçul uğru diyarlar. Gudoçul uğru diyarlar ol. Tayamaydı. Menne olur ya hannasa var mı ne de. Hannas yani onu yaşlılık edip onu yaşlılık edenini bunu vururum veriyane hannas yani kendine. Onu yaşlılık eden bunu vururum veriyane hannas. Men hatam yalık hannasa var mı ne de. So ayarının ününün sakıydığını orkuttur da şudan. Anus hannas olmalı, mert olmalı. Bir gepli, on epini on yalakta ettiler. Mert olmak, son şimdi hem de hatta da, edenini diline söylemeler. Şudat da. Oğlum, yönü ne mi oğlum, hatamın ne mi? Plan yerde hatamın barı ve vardı, şu tayip barın hatam, kızıl paylaşacak deyip, zar çektiren olmağı mümkün. Oğlum ömrüne bir yedekle. Oğlum hannatçılığım derler, yön atayda yankı onu ayarını önünün hatamın özü cahan fakıysa o. Yine Çar Yakup Halife'de gurrun var yani. Dünya pehlivan niye, İskender Zülkarneyn niye, hatam tay diye, yeni diye. Şatay bir 4 tane adamın buram neme ana da geçer ediyen. 40 şekle kadarlan dollaran Karun. Böyle gumdan ne oldu, gumdan ne olmaz. Karun ne? So her kim özünün yettiğin derecesi var da. Gato halipa, inni halipacan. Sizin bir özünüzün bir öwredip, düşünürüp, ine şeylaýsaň şeyle bolýar, ya şeyle çarsaň şeyle bolýar diýip bir ýetişdiren şähertlerden bir gysgaç aýtyp geçäýsäňiz. Men ara şol gaýbana däl. Yok gaýbana däl. Esas sizden öwrenip bilen sonat zatlar.
Ha neme de neme. Gülşürne ola gün öz Oo. mehriban qıydıňyz. Ine oğlumum degen jem guwancam son ýaly. Mhm. Ne tawsan aýdy baydanok. Ine gülşün janam son ýaly. Sizin zekiliňiz haýsyna geçdi aýratyna. Haýtsa. Şolun üçüne de geçti. Aha. Ine has zähmet çeken gülşün. Ha. Zähmet çekmeli. Onu aňaryňda nemem bar o. Men plan kesin oğlu. Men Ayşe temem moltur, besem moltur diýmeler. Onu durmuşda görkezmeliler. Orsaýsan da kazat etmeliler de. Gülşür. Gülşürün da kazat etdiler şon. Inni so gowy jogap berdiňiz. Şundan şeýlek inni şu seneden şu çysladan beýle Gülşürün nämesi hasan bir agamrak kurtuň bir derejesine yetip biler. En derece diýmek ol wara. Belki ýetäýetde, belki geçmegen mümkin. Indi derece diýlenler Şunu gatda, ýene işde bir zähmet çekmermi? Näme etmeli? Şo bar. häzir wara her kimiň öz derecesi bar. Ha. Häzir gurtýakyň derejesinde oğly altygan menem ýetibilmeýär. Düşündüm. Ödül teken derejesine oğlum gyýdam ýetibilmeýär. Nurat tokkanam şonýar. Döwlet ýetimiň çağalaram şonýar. Ýöne öz derejesinde bir gowy derejelere bararym ka diýerler. Gülşür. Ho, sebä oň magtumalaý diýär, gelene ýagşyk bolsa mezalyň. Ýagşy tutawrygyn niýetiň täliň diýär. Dünýä döwranyny açyk tutelyň, döwür senden gider, döwran eglenmez diýär. Bundan geçmedik ýok ballygaçy halipaňam meste ödül tekäňem. Murat Sadygyňam hemme Urudik Safi diýjekmi? Esen Jangaýew mi? Düşündüm halipa. Indi şundan şeýlek Gülşürne berjek maslahatyňyz öz gyýdyňyz hökmüne däli şäherdiň hökmüne. Şu nemede öz ýoluny tapmak diýip bir zat bar. Ol oňa muňa ökünmek ol bolýar. Sebäbi ýöne öz ýoluny tapyp gitse de olam bir şahsiýet bolup galar. Ýöne şahsiýet bolup galmak üçin ol derece her kimiň öz ýetýän derejesi bar. Ine häzir Atabaý Çarulyýew diýär. Ha. Häzir Atabaý Çarulyýew derejesi öňden başga hiç kim mene ýetendir pikir edem. Ol anyk joga. Ha. Anyk joga. Ya Nuri. Halk içinde Nur Kasoy diýerler. Nur Muhammed Nazar. Nur Muhammed. Ha, Nur Muhammed Mered, şo Nazar. Ha, ýa diýär. Nur iske. Ha, bildim düşündüm. Tahir bilen kän konserte gittik bolma. Ha, Nur Muhammed Mered. Ha, Nur Muhammed Türkmen Mered. sunuwatyna gaty uly ýyl goýan usta. Ha, usta diýip. Şonu bir ýerde bir gepleşikde şahunsam ýatla keçki diýär. Ha, ha, bilýär. Ha. Ana şonu ýaly, şol demede bir derece, ul dereceler var. Bir oňa wara bir näme ýanky diýişimi diýäli. Bir tebiga tebäpmi. Şonu ýaly, olum bir derece barar bolýar. Ýöne o derece başka derecede, ul derecede durýar. Döwlet Murat Hudaýbereňow diýip bir dutarçy halipamyz bar. Türkmenistanyň atlanan artisti. Durnadar halipaň, Durnadar Hudaýbereňow ogly. Şo tasal ýa başga sadandan güzeten okda. Ýöne öz aýdýa, men niýe şu wagt diýämin kakam 10%-dan çal bilen ok diýär. Öreňmäň diýýärler. Şo durmuşyň akmyna bolup geçýän waka şo. Şo olurum şonu ýaly bolmaly. Gosmaça etsek gösterdiňiz am, aýratynam gyýdyňyz çağaňyz hökmünden däli şäherdiň hökmüne. Ýene gosmaça aýtsakladyňyz am Gülşürne. Gülşürne näme? Şol aýdymlar dogry, gowy, hakykat ýerine ýetirse, şu ýanky Suhan orada berdi. Türkmenistan halk artisti Suhan orada berdi. Sonra berdi. Şu zatlardan saplanyp suwada gowy. Şu gowy aýdymlar saýlap o gowy sözleri, o
Magtymul bolsun soňça. Sesine geljäýdim. Sesine girşäýjek aýdymlar. Ýerine ýetirip halka ýetirilse. Rahmet soň rahmet diýdi. Awa. Awa. Gülşün, doğrudan eşitdiňdämi? Awa, ýartanmalar, kaýdym şaýdym işläpçi, ýatmalar, dowam etmeli. Ýene gowy täzirlikler. Indi başga aýdymçylardan kim bar sizde? Mesela üçin kimi aýdyp bilersiňiz siz? Şäherdiň hökmünde. Şäherdim hökmünde men Bahar Hojaýewa. Ha. Men şäherdim şol. Näme üçin jaň etmedik ona? Sana da. Hanım men telefonumy beriň. Näme üçin jaň etmedik biz Bahara? Sebäbi Halipa näme üçin jaň etmedim diýip geçen sanyna da men orazy mäl kulugy ýerinde jaň etdimden zor adamlar bu kädir ýüregine düşüp durmaýyn ýani. Baharjan, he, tiň şäherdiňizmi? Bahar Hojaýewa. Owadan howa tesdena. Şoň näme öňem şeýdem kan tesýasyň geldim kan. Başladı şol. Şeýlemi? Ulurunda doğru. Öňem şoň ýaly ha sese. Ana. Bahar Hojaýewa, salamu aleykum Halipa. Wa şaýpyňjy. Saňa döne ömrüňiz uzak bolsun Halipajan. Geçen sanda da jaň etdim, bu gede meni bima etmejek boldum. Bu ýöne men sen Halipa bilen gepleşip otyrlar. Türkmenistanyň at gadanyň artisti Agamrat Ögöz Mammedow bilen. Niski baklon. Hawa. Onuň men şähertlerden kim ma diýdim bolyn gurşarny sizi aýtdy da men ona Bahara jaň etmesem bolmaz diýdim. Indi Fere gepleşip bilen töle bir tanışyp gitdiň öýdän doganjym. Onda da soraňyzy Halipaňa da berip bilýäňiz, Agamrat Halipa telefonu geçirýän istenlik bir soraw. Bahar jaň gowy. Halipajan, salam. Salam gowy ýa-da. Şükranlar, Ibrahim. Gowy siz näle? Sağlar atlar hem. Sağ ol. Gowy ödüňiz. Var, hemme alkışlar var ya. Hem alkışlar bizim sağlamada durum uzak ömrettim. Sağ ol, Tanrı'ya kalın. Çoğuluk, yuğuluk, keyif. Çoğu da aslan veriyorum da. Belki. Belki Allah. Bir soru verseňiz. Bir soru verseňiz ýa-da. Sen wa? Gülşar näme? Gülşürden var o. Hay, ikisem barmy aýry tenlikde barmy Halipa? Ikisem ýokda da. Ikisem şäherdiňiz. Magtym bolaýdy owadan näl ikisem owadan näde. Senden başka Gülşürden başka diýen ýaly aýdy tugulmy näme gözel Türkmenistanymyzda başkan hemmeden gowy aýdy, hemmeden dinleýär. Söýüp dinleýär gowy. Sağlyň sag bolsun. Senem jogap bilen kanagatlanýaň dämi? Ay bolar inşallah. Kär ýurunny ýerenýär. Onda men gowunsa geçirýän. Bahar Halipa. Ýa-ni şeýle bir jogap berdi Agamrat Halipa. Şähertlerden kim şeýlerek bir kim aýdyp biljek öwredeniň diýänler. Gülşar nedi? Ondan diýdim da. Gül sägin men oýlanmadym da gül Bahar diýdim mene. Eketäk şähertden. Menem oňa şeýle sora berdim. Bahar Hojaýewaň sesi öňüm badym ýa? Soňşular ýar ses geldi mezguna diýdim. Ýok, o öňüm mat diýär. Şu başla men tanan ul. Men tanan günümden bäri şo ses ýetgän ok diýär. Soň üçin Halipa üstünlük ardy edýän. Doganjym janyň sag bolsun. Wagt taýyryp telefonumda jogap beren üçin size ulluka minnetdarlyk bildirýän.
Bibican su verseliğini kimden öğrendin? Bibican sağ olun Halipa. Bibican su verseliğini kimden öğrendin diye Halipa? Aslında çok vurdum ya ama 20 mesela kolum şu ayağımdan kalktım. Tuğlama, katı oğuz, canım sağ ol. Ama bunlar hadi sayısını bana sağda oyuncu. Artık tuttaşımı. Tuğlama. Onu özüm açıp gördüm ben. Onu bahara ettirdin da. Ama bahara etti yanlarında. Goğum vardı men bilýän olangyny gördüm. Canım sağ olsun, bahar Halipa, ömrüňiz ok bolsun. Taňry ýarkasyn. Ýöri tomara ýazmana geldim de Halipa. Tuğulma malaka. Sağ ol. Kolyay tuğulma. Canım sağ olsun. Öyle. Da şey diýsene, başga kim var? Wilmrat Kalayf. Wilmrat Kalayf'ın Stein Stein Beyt, Bçardan, Beyt Bçardan tutardı da orkadıyordun da. Düşündüm. Başka bir berdigerliği hem diýdiňiz hali. Berdigerliği hem çağırdım. Berdigerliği falan kän konsertlere gittik. Olar başta sorýanky Nur Muhammed Nazarov falan. Nur Muhammed Meriyazov falan. Yo, Nazarov. Nurişka bilen. Nurişka öyle. Bile gidiyordular. Ha. Ondan yanlanýar motorda etdi, ondan bile iki ýeňici bolup Nur Muhammed Nazarov Nurişkany alıp konserte gidip başladım. Ondan mendenim köp zatları öğrenli. Ondan bir toy etdik, onu toymazda etdiýän ýeri, gutlaýan ýeri var da. Men neydi Amrat Halipam, göndürüm onu şägert diýdim ya, göndürüm onu Halipam men, Amrat Halipam men, göndürüm onu Halipam diýdi. Ben jaňa sorar näsen oýan. Aýon, olar biýmeden durmady. Mekana taş ne şägerdiňiz näsem? O şägerdim. Öwretdiňiz ha şeýlere aýtdy. Hawa. Soňlara 5-6 ýaşlaryna da tüýkürdüm soňra. Näme? Hawa. Mekan, näme üçin aýtmadyn o jaga şeýerlerle? Sanyň hawanda mekan. Mekana taň bir daýat toy etdi, Akmurat diýdi. Aha. Ondan olaram toya gelipdirler. Ondan soňdan bir çağılan bir konkursu boldy. Telewizionyasy boldy. Şonu ýeňici boldy. Aha. Şonu men aýdýan aýdymdan Mawtumul Pragyň sözlerine parz dälmi diýen aýdym. Aýdyp ýeňici boldylar. Tuğlama. Ondan şu Akpata ver diýip kagaz bilen awatlaşdym, nesip bolsa bererdi. Ahir zamandan bir gün Aşgabat şäherine bir toyda ona Akpata verdi. Mekana. Tuğlama, mekana gutlaýan. Pataň näme dogal bolsun diýlem, näme diýle Halipa? Pataňy sakla diýlemi? Pataň kabul bolsun. Akpataň kabul bolsun. Akpataň kabul bolsun mekana. Halipa näme gepleşigimi de şulardan ibarat, kän bir ýad edip durmaýyn, indi bir gepleşigimi soňlap barýar. Halipa jaň, bu zatlar gurrun berdim. Men bir gyzykdanýan jogaplam alym, bir gepleşikden eden işlerini aýdyp gutarýar. Indi bir näme menden başga da bir alp barjylar, ýeneler bar, olar mesip bolsa bilen gepleşik ederler. Belki başga soraw jogaplamady, olara da goýaýar Halipa. Bol. Sözüň soňunda isleýän bir arzularyňy tomaşaçylaryňa bir aýtsaňyz, başdyny bir gepleşmän sorawlar täsir etdi size. O arada bir durup geçäň. O tuğulama gowy täsir etdi. Men öňüm bir kysany gepleşiklerini gördüm. Gowy gepleşik bolupdyr. Belki bizim bu gepleşiklerinde şoğlu sıktın, şoğlu olsun. Olanlar hemme de sağ olun. Ne bugün kafede sağ olsun aýdýan. O dostumuzun adı näme? Rahat Şarif. Hawa Rahat kardeşim. Hawa Rahat Şarif bilen köp toylarda bolýas. Hawa. Golun, iş uğruna olsun, bereketi kän olsun. Toyda da uçsalıyor. Sağ ol Halipa. Sağ ol. Ine mehriban illäşler, gaderdan watandaşlar, edi tomaşaçylar, dostlarymyz, bu näme Mar welaýatynyň Mar şäherine bizim bugün kafeýine dostumyz Rahat Şarifow bolýar bilen sawal Rahat Şarifow sawalsyny aýdýar. Halipamy Türkmenistanyň atgadan artisti Agrat Ögülmammedow bilen bir näçe soraw jogaply gepleşikleri ýazyp etdik mehribanlar. Plan soraw bermedin, o soraw berämelikin diýen sorawlaryňyz babasy aşagyndan ýazyn Halipa. Hemmäňiziň janyňyz sag bolsun Halipa. Ýene bir gezek saňa
minnetdarlygymy bildirýär. O sözümi etmediň halipejan ömrüňiz ok bolsun. Bolýar Siz canymyz. türkmen sunatuna gerek adam. Siz sunatda kän şäherler ýetişdirdiňiz. Tuğrum Allah şol dogamly bolsun. Janyňyz sag bolsun. Gelecekde de ýene bir gowy şaher paýlara münasip bolmak. Ýeri arkadamyň gelinden arkadaky gahryman serdarmyň gelinden bir şaher paýlaryny almagy arzu edýär. Sanyňyz sag bolsun halipe. Şular ýaly owadan akşamlary söhbetdeşikli halipa şähert ýol bilen soraw jogaply gepleşikleri düredip berýänligi üçin edil arkadaky gahryman serdarmyda ýene bir gede köp sag bolsun. Maýdýas goý olaň işler rewaj bolsun, janlary sag bolsun mehribanlar. Näme diýesim gelýär? Seniň hemmäňiz goýarýatly mehriban dinleýijiler, hormatly tamaşaçylar, kommentaar ýazyň, saňjagaty alın. Sat taripamız Agabrat Ugelma Mes barada da isyan soraw jogaplanmaly ýalyň. Sağ olun.